Häkimetler Liverpool aýatynyň Türkmenabad şäherine VPN usulyna garşy basyşlaryny güýçlendirýärler. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri VPN-leri gurnamak boýunça hyzmatlary hödürleýän bir elektronika usulynyň ýaňy ýakynyna 15 giýje günlüde çenli möhlete administrativ taýdan tutsuk edilendigini habar berýärler. Şäherde güýje daralarynyň elektronika usulyna garşy alyp barýan basyp ýatyrmalary 9-njy maý ýeňiş bayramynyň ýygyny ýaýwanlanyny. Azatlyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerine sargylanyp telefon usulyna garşy alınıp barýan basyş kampaniýalarynyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň kiber howpsuzlyk bölümleriniň işgärleri tarapyndan ýerine ýetirilýändigini habar berýär. Biz adamlar internetden bökdünsiz peýdalanýar ýaly Tor browserinin köprülerini, onion anonimizatorlaryny, Telegram üçin Unity proxy kodlaryny we beýleki VPN konfigurasiýalaryny eleterli bahadan ulanyjylary hödürleýär. Şäherde 9-njy maýdan soň internet aragatnyşygy durnuksuzlaşyp başlady. Biziň telefonlara gurnap beren programmalarymyzyň işlemeýändigi barada şikaýetler gelip başlady. 10-njy maýda bolsa meniň kärdeşim 15 giýje gündüz möhlet bilen administrativ tutukluga hökm edildi. Diýip Türkmenabadda bir telefon Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň administrativ hukuk bodurmalary hakkında kodeksi telefonlarda VPN ulanylmagyny ýa-da olaryň gurnulyp berilmegini temmi çäresini talap edýän jogapkärçilik hökmüni anyk kesgitlemýär. Türkmen kanunçylygy virtual şahsy torlary gönümel gadagan etmeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň çeşmeleri mahkama ofitserleriniň Türkmenistana internet torunyň ösüşini we internet hyzmatlaryny etmegi hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakkında Türkmenistanyň kanunynyň 30-njy maddasynyň 6-njy bendine salgylan ýanyklaryny aýdýarlar. Kanunçylyga laýyklykda internet torunyň hyzmatlarynyň operatorynyň daşyndan aýlanyp internet torunyň kanallary boýunça maglumatyň 3-nji şahslardan kabul edilmegi ýa-da berilmegi jogapkärçiligi eltip bilýär. Ýöne bu madda virtual şahsy torlary anyk agdamaýar. Türkmenistan internet ulgamyna ençeme maglumat çeşmeleri berip petig astyna galýar we ulanyjylar köplenç ýurtda gadagan edilen web sahypalaryna ýa-da sosial torlara girmek üçin virtual şahsy torlardan peýdalanmaly bolýarlar. Bu ulgamlar ulanyjynyň şahsiýetini gizleýär we olaryň gadagan edilen erkin maglumat çeşmelerinden howpsuz peýdalanmaklaryna ýardam berýär. Halkara ilmi barlyklar ýurtda adyndan 122 000 domen salgysynyň häkimetler tarapyndan petik astyna saklanylýandygyny anyklady. Erkin maglumat çeşmeleri garaşsyz habar saýtlar galyp berdi. Facebook, Instagram we YouTube ýaly sosial torlar ýurduň çägine gadaganlygynyň onlarça müň internet salgysynyň diňe käbirleri bolup durýar. Ýöne muňa garamadan Azatlyk radiosynyň habarçylary son kuwatlarda ýurdun çägine sosial media işçiliginiň ýokarlanýanyny habar berip gelýärler. Häkimetleriň internete garşy alyp barýan köp ýyllyk görüşiniň Türkmenabad şäherine gaýtadan güýçlenmegi Türkmenistanda sosial media ulanyjylarynyň şeýlede talip ýaşlaryň we ýaş hünärmenleriň arasyna ýurtda we halkara arenasyna bolup geçen wakalar boýunça ýarym açyktas açaçan görnüşdäki pikir alışmalaryň pyntyklaýan pursatlaryna gabat gelýär. Türkmenistan islenlik habaryň ýa-da wakanyň diňe resmi versiýasynyň ýa-da häkimetler tarapyndan tasdiklanan görnüşiniň ýaýradylmagyna ýa-da araranyp maslahatlaşylmagyna ruhsat berilýär. Wakalaryň resmi versiýasyna bolsa tasdiň edýän ýaly durmuş nenen owodan diýar nenen nurany ýaly setirleriň dawarlandyrylmagyna ýol berilýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramasynyň media azatlygy boýunça wekili Teresa Ribeiro 2023-nji ýylyň Thomson Aşgabatda münasirän saparynyň ýygyny Türkmenistanyň hökümetini söz beýan azatlygy boýunça öz üstüne alan halkara borçnamalaryny berjaý etmäge çağırış etdi we online maglumat ekosistemasyna degişli el ýeterliligiň öpçün edilmegine ünsü çekdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Türkmenabadda telefon ustasy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň güýçlendirýän soňky basyp ýatyrmalaryny raýatlaryň opozisiýa web sahypalaryna girmekleriniň öňüne geçilmegi, olaryň erkin maglumat serişdelerinden peýdalanmaklarynyň öňüniň baglanylmagy bilen bagly synanşyklar bilen düşündirýär. Türkmenistanyň administrativ hukuk bodurmalary hakkında kodeksi raýatlaryň anam ygtykatyna erkin eýermäge we olary erkin beýan etmäge bolan hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly hem administrativ temmi çärelerini ödünni jemleýär. Ýöne ýurtda kanunlar we kodeksler hökümet tarapyndan ýerine ýetirilýär. Ýerine ýetiriji häkimet bolsa adalatsyzlykda, öz raýatlaryna wehim hökmüni garamakda we ejide ganymlykda tanqid edilýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri basyp ýatyrmalarda tutsuk edilýän telefon ustalarynyň içeri işler ministrliginiň Liverpool aýat bölüminiň ýerdeminine ýerleşýän deslapky tutsukhanalary eltilýändigini habar berýärler. Çeşmeler polisiýa izolýatoryna saklanýan raýatlaryň gynamalary we kemsitmeleri var edilýändigini aýdýarlar. Men wagtly tutukhanada bir hüjräniň diňinden geçip barýarkam paýyz sözler aýdylyp bir ýaş ýigidiň ýenzilýändigini esitdim. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýdýar.
Bu aralykda telefon ustalary Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň hyzmatdaşlyk edýän elektronika ustalarynyň aýratyn hukuklardan peýdalanýanlyklaryny, olaryň VPN gurnamak işlerine päsgelçiligiň döredilmeýändigini, gaýtam olara goldaw berilýändigini aýdýarlar. Türkmenistan halkara warlyklary görä 2023-nji ýylda internetden Google gözleg motoru arkaly VPN gözlemekde dünýäde birinji orna ýeledi. Azatlyk radiosu Türkmenabar şäherine virtual şahsy torlar bilen bagly badalygy berilen täze basyp ýatyrmalar boýunça Liwap vilayatynyň polisiýa departamentine tesbir alyp bilmedi.